وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. وأي محمد sen Tur dağın garb tarafında yoktun biz Musa'ga nebawwatni ve Tevratni beren wagtymyzda. Ve sen şo wakalarda hazırların jumlasından däldin ta görüp bu eşitip habar berer yani. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. ولكن biz köplerçe qarınlarını ve cemaatlarını sen bilen ey Muhammed ve Musa'nın zamanının arasında vücuda getirdik. Oşoların ömürleri uzun boldu. O köplerçe zamanlar geçti. Ve sen Medyen ehlinin içinde yaşamadın. Taşolardan bizim ayetlerimizi talim alandırsın diysek. Walakin biz Resul edip iveryandır. Ve seni Resul edip ve sana vahiy nazil edip bu zatları ve Musa'nın kıssasını bildirdik. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. وأي محمد sen Tur dağın tarafında yoktun. Biz Musa'nı nida eden wagtymyzda. Walakin Qur'an'ı nazil etdik. Perverdigarın tarafından rahmet bolsun diýip ta siz gorkudarsyňyz bir cemaatni sizden ozal olarga gorkudýan peýgamber gelmänni. Şayet şolar nasihatni kabul kılsınlar. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. وeger şolara özlerinin eden günahlar sebäpli musibet we azap ýetşenne şolar aýtmasalardy Perverdigara näme diýip bize Resuli vermedin. Eger Resuli veren bolsaň biz sen ayetlaryna tabi bolardyk we müminlerin jumlasinden bolardyk diýip. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. Pes vakti ki şolara bizim yanımızdan hak bulan peygamber gelenne, yani Hazreti Muhammed Resul bolup gelenne aýtdylar, näme diýip Muhammede Musa'ga beren mucizeler berilmedi. Aýaşylar mundan ozal Musa'ga berilen mucizelerge inkar edip kafir bolmadylarmy? Olar aýtdylar, iki tane jadugerdir ki bir-birine arka bolarlar. O aýtdylar ki biz her ikisini inkar etýändir diýip. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. Ey Muhammed, sen aýt şolara, siz Huda tarafından bir kitabı getirin ki Tevrat bilen Qur'andan hidayet etýän rak bolsun. Men şoňa tabi bolaýyn. Eger siz Qur'an bilen Tevratny yalandyr we berde yasamadyr diýen kefiňizde dogruçy bolsaňyz. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Pes eger sen aýdanyň etmeseler, yani başga bir kitap getirmegi başarmasalar,
Pes bilgil şolar özleriniň hawa hawaslarına tabi bolarlar. O kim gomrahraktır ol bir adamdan ki özünün hawa hawasyna tabi bolupdy. Hudaýyň tarapyndan bolan hidayetini goýup. Tahqiq Allah tebarek we taala zalimlary hidayet etmez.